Mele hoş, yettirmesin yele hoş. Anada şarkılarım hey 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 hey. Senin bilen bile hoş hey hey hey. Anada şarkılarım hey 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 hey. Senin bilen bile hoş. Şabadım şap, şabadım şap, şabadım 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 şap, şabadım şap, şabadım şap, şabadım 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 şap. Karavını gülümü ve gülümü nirde oldu tapatam hey hey. Uy toparang dünýäniň durly ýurtlaryna çykyş edip, sirk fungatonça bir näçe awraýly halkara baýraklary şofana 2013-nji ýylda Russiýa Federasiýasynyň Moskwa şäherine geçirilen Idol bütün dünýä sirk fungaty festiwalyna 2014-nji ýylda Italiýanyň Latina şäherine geçirilen 16-njy halkara sirk festiwalyna 2015-nji ýylda Hytaý Halk Respublikasyna guralan 2-nji halkara sirk fungaty festiwalyna 2016-njy ýylda Kırgız Respublikasynyň Çolpanata şäherine geçirilen çarwadarlaryň 2-nji bütün dünýä oýunlaryna baş baýraklara 2018-nji ýylda Russiýa Federasiýasynyň Sankt-Peterburg şäherine ilkinji ýerde geçirilen Fontankadaky 1-nji halkara sirk fungaty festiwalyna Altyn Gaetano altyn heýkeljigine geçen ýyl bolsa Manakanyň Monte Carlo şäherine geçirilen 47-nji halkara sirk fungaty festiwalyna baş baýragy we beýleki ýürüýte baýraklara münasip bolanyny bellemek ören buýsanşydyr. Erkwatda halkymyň baý medeni mirasyny şofana bekişli bedewleri köpetmek, ösdürip yetişdirmek we seýislemek baradaky köpasylyk däplerini aýawla saklamak, öwrenmek hemde wagt etmek boýunça giňgerli işler üstünlikli amal aşylýar. Milli we dünýä medeniýetiniň gymmatlygy bolmak bilen gelen ýürek akateka bedewleri araşdyr kemişilik bitirap atamyň ýeten bilen tepkitleriniň aýdyn beýany urly. Gödelligi, ýynlamlygy bilen görüni hayrany goýan bedewleri seýislemek tutan ýerli zähmeti, bilimi, söýgüni, wezikini talap edýär. Merdana pedalarymyz bu ýurda hyzyly zähmet çekipdirler. Bedewleriň ajaýyp akateka tokumynyň kemale getirmegi. Munyň aýdyn misalydyr. Toparan çykyşlary tomaşaçylaryň üstün çekdi. Olaryň çykyşlaryň hemişe uly gyzyklanma döredýändigini bellemek gerek. Çykyşlarda çegelik, göderlik hemde ustatlyk bir bete usalaşyk emele getirip tomaşaçynyň täsirini artdyrýar. Ajaýyp bedewleriň göderligi, çegeligi çapyp barýan, atyň üstünde durly çalşanlyk hereketleri ýerine ýetirýän artistleriň ustatlygy tomaşaçylarda ýatdan çykmajak täsirler galardy. Bolsa toparyň agdalarynyň öz işinde ustatlyk derejesine ýetendigini aýdynlamak mümkin. Ulu ustatlyk talap edýän çykyşlar milli at üstündäki oýnar toparna şeýlede şöhraty dünýäde bolan uçur ganat akaltek atlarymyza bolan buýsanjyňy, guwanjyňy has artyryp ýürekleri ganat baglaýar. Toparyň täsin çykyşlary şowkly el çarpyşmalarına garşany. Galkynyş milli at üstündäki oýnar toparnyň uly täsir galarjy çykyşlar bilen esasy dawralar tamamlandy. Dawranyň ahyryna watmazlar hormatly prezidentimiň adyna ýyllanma kabul etdiler. Sag bol gahrman arkadamyz, arkadaly gahrman terdarymyz diýen aýdymyň ýerine ýetilmegi dawranyň ajaýyp jemlenmesine urulyp, gahrman arkadamyň halkymyň awadan durmuşynyň behbedine gönükdirlen giň meşgul işleriniň arkadaly gahrman terdarymyň durmuşy geçirýän döwlet ýazatynyň netijesinde barhara waşlyklary geçen ýanynyň tenasy bolup ýanglandy. Şehre